Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäläşýär. Bugün Türkmenistan döwletimizde parahatçylygyň hem insan perwerliginiň bayramy bolan Milli Bahar bayramy, halkara Nowruz güni. Nowruzyň ýurdumyzda Milli Bahar bayramy hökmünde her ýyly döwlet derejesinde bellenmegi nusgalykdyr. Türkmen tebigatynyň joşurýan bahar pasyndan hormatly prezident bilen başçylygynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe halkara derejesinde bellenilýän Milli Bahar bayramy halkara Nowruz bayramy gutly bolsun. Garaşda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parahatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýöreler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamynaky wakalary tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 15 martda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň ýurdumynyň vilayatlary we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alınıp berilen işler barada hatabat berdiler. Milli ýerimiz şanly wakalar münasibetli açylyp ulanmagy täwşirmagy meýleşdirilen detgalardaky işleri öz wagtyny we belirleýän talaplary laýyklykda hemem ýokary hil derejesinde tamamlamagyň zerurdygyny öňsü çekdi. Hemem bu wagtda täwşirikler berdi. Şeýle-de milli ýerimiz şöhratly seneler Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy we watanymyzyň garaşdylygynyň 30 ýyllyk münasibetli dawaralary ýokary gurumçyluk derejesine geçirmek boýunça birnäçe täwşirikler berdi. Hormatly prezidentimiz möhüm owakyjylyk möhümleriniň biri bolan ýaz ekişine aýratyn üns berdi. Döwlet başlanymy gowuşy ekişini ýokary gurumçyluk derejesine geçirmek, şol sany ýerleri agrotehnika kadrlara laýyklykda ýokary hilli taýýarlamak hemem daýhanlary tohumlary bilen dolu meçörde öpçün etmek üçin ähli çäreler görmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli ýerimize bugdoý ýydyk etmek, hemem bellinen agrotehnika çäreleň öz möhletini geçirilmegini öpçün etmek boýunça işleň depkini güýçlendirmek taşyrdy. Döwlet başlanymy bereketli hasyl almak, hemem ilaty ýurdumyzda öndürilen owakyjylyk önümleri bilen dolu öpçün etmek üçin gök miwe ekinlerine, şol sany ýer alma we soğuny ýydyk etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Şuň bilen birlikde milli ýerimiz pile öndürmek boýunça möhsüme taýýarlyk görmegiň möhümdigini aýtdy. Meýdan işleri bilen bir katarda mallarçylyk hojalyklaryny ogluk gozy möhsümini gurumçylykly geçirmek, şol sany tohum mallan başsanyny artdyrmak, täze bolan gozulary we köşekler saklamak üçin şertleri öpçün etmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Degişli ugrda mallarlara toplumyň ýardam edilmeliler. Milli ýerimiz owakyjylyk puwdugyny alınıp barlayan işleň hilini ýokurlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň ogrdaş ýokary okuw mekdepleriniň mugallimlerini we taliplerini bu işe çekmegi hemem olary bilen bilelikde almy taýdan esaslandyrylan işläp düzmeleri taýýarlap önümçiligi ornaşdyrmagyň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlanymy häzirki wagtda ýurdumyzyň ähli puwduklaryny döwrüň ösen tehnologik önümçiliklerini ornaşdyrmagy, şol sany ulgamyň mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmagy uly ähmet berilýänini öňsü çekip, bu urda alınıp berilýän işleri açlyk puwdugyny, şol sany at şapşyklaryny döwrüp derejede geçirmekde de işçiň ulanyp bu meselelerin çözülmegine ýetigderli üns bermegiň zerurdygyny taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Türkmen atlary döwlet birleşiginiň möhüm wezipesiniň ahylteki tohumynyň ähli baýlygyny hemem açnaçlygyň deplerini gorap saklamakdan we uluň şöhratyny bütün dünýäde hatam arttırmakdan ibaretdigini öňsü çekdi. Şoň görede birleşen hunermenleriniň baş maksady öňde durýan şu wezipeleri çözmege gönükdirilmelidir diýip milli ýerimiz belledi. Hemem bu urda alınıp berilýän işleri hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz hatawaty diňläp bayramçylykyň ören uly ähmetini öňsü çekip, olary ýokary gurumçylyk derejesine geçirmeň möhüm wezipe bolup durýanyny aýtdy. Şuň bilen baglyqda döwlet başlanymy türkmen alabaýlarynyň betlejikleriniň ýeňjilerini gowşurjak baýraklar barada teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Milli ýerimiz halkymyzyň milli buýsunja hasaplanylýan alaba etleri we olary ösürip ýetişdirmeň dünýä nusgalyk ýörelgileriniň döwrüp derejede dowam etmegiň möhümdigini aýdyp, milli içnaçlyk düzümini ösürmek boýunça ähli vilayatlerde guruluşa alınıp berilýän detgalarda işleň barşyna gözegçilik etmek maksady bilen şol merkezden guruluşy bilen ýerine tanışmak barada görkezme berdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdylygynyň şany 30 ýyllyk bayramy münasibetli ulanmaga berilmegi gözegine tutulýan detgalyň guruluşyk işleriniň barşyny ýetgiderli gözegçilikde saklamagy taşyrdy.
16 martda hormatly prezidentimiz Gurban oğlu Berdimuhammedow paýtatymyz hemem Akyl welaýaty boýunça iş saparyny amala aşyryp, şäheriniň bir näçe detgallaryny hemem welaýatlaryň täze döwrüp edare ediş merkeziniň gurulşygyna işleň ýagdaýy bilen taşdy. Ýerden döwlet başlarymyz paýtatymyzyň demirgatyk bölegine geldi. Hormatly prezidentimiz bu ýerde alyp barylan işler şol sana bu ýerde gurulýan binalaryň ýanaşyk ýerlerini abdanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işleri barada hasabat berildi. Döwlet başlarymyz bu ýerde alyp barylan işleň ýurdumyzda durmuşy geçirilýän ekologiýa syýasatynyň talaplaryna dogrulyk gelmeligini, binalyň taslamlary taýýarlananyny, ýerli tebigy aýratynlyklaryň gözüňde tutulmalygyny bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz ýürüýti gurnulan ýere bardy. Ol ýerde Laçyn seýilgähiniň gurulşynyň tapgyrlary, onuň ýerleşjek ýerleriniň aýratynlyklary seýilgähiň içägine bina ediljek beýleki detgalyň taslamlary bilen taşdy. Bu seýilgähi watanymyzyň muqaddas garaşdyrlygyny 30 ýylyny gabatlap açmak meýleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz ähli ugurlar boýunça alyp barylan işleň ýokary hil derejesine we oň ähmiýetine möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şunun bilen baglanykda şäher gurulşyna alyp barylan işlerde ekologiýa meselesine aýratyn orun degişli bolmalydyr. Bu ýerde bina ediljek seýilgähde adamlar üçin ýokary derejeli amatlyklar öpçün edilmelidir. Munyň üçin bu ýerde has amatly şertler döredilmelidir. Belli belleşi ýaly paýtatymyzy we tutuş ýurdumyzy täze seýilgäh toplumlaryny hemem ýaşyl zowluklary döretmek boýunça görülen çäreleň elatyň saglygyna oňyn täsir edýän amatly ekologiýa gurşugyny döretmäge gönükdirlendir. Hormatly prezidentimiz iş saparyny dowam edip, Akyl welaýatyna bardy we şol ýerde Gökdepetraň çägine gurulýan welaýatyň täze edare ediş merkeziniň gurulşyna işleň ýagdaýy bilen taşdy. Ýol ugry hormatly prezidentimiz Akyl welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkeziniň baş meýnamasynyň çäklerine bina edilýän Akyl welaýat çağalar öýü merkeziniň ýerleşjek ýerlerini synlady. Bu ýerde toplumyň düzümini bina ediljek detgalar, ulun aýratynlyklary we çağalyň wagtlaryny şadýan hemem peýdal geçirmekler üçin öpçün ediljek mümkinçilikleri barada hasabat berildi. Hormatly prezidentimiz Bagtyar çağalyň watany hökmüne ikrar edilen Türkmenistany körpe nesilleň sağlaşykly ösmegi, ulun amatly denjalmagy, dünýä ilmine çuňur aralaşmagy we çeper dörejilik bilen meşgullanmaklar üçin döwlet derejesine alady edilýänini aýtdy. Häzirki döwürde Akyl welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkeziniň gurulşyny alyp barýan işleň depkinleri barha ýokurlanýar. Munyň özü uzak geljek nazarlayan giňme şörli şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýänini alamatlanýar. Häzirki döwürde tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly Akyl welaýatyny durmuş ykdysady ösüşiniň depkinleri barha ýokurlanýar. Soňra hormatly prezidentimiz Akyl welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkeziniň gurulşynyň alyp barylan ýerine geldi. 20 çörli şäher gurulşyk taslamalarynyň durmuşa geçirmegi, sebäpleri senagatlaşdyrmak, milli ykdysadyýetimizi diversifikatsiýalaşdyrmak, hususy ulgamy ösdürmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini hasam ýokurlandyrmak boýunça wezipeleri çözmäge ýardam edýär. Şunun bilen baglykda geljekki şäherdäki detgalyň gurulşynyň ýurdumyzyň ugurdaş kärhanalaryny ynanylmagy bellerliklidir. Hormatly prezidentimiz görkezlen taslamlary bilen taşyp, olurda milli binagarlyk ýörelgileri bilen häzirki zamanyň ösün tejribesiniň utguşmalygyny belledi. Bina edilýän detgalarda ýokary hil derejesiniň öpçün edilmeginiň we olaň belenen möhletlerde ulanmagy taşylmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellep, döwlet başlarymyzy bu ugurda alyp barylan işleri edigderli gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Detgalar guruluny we timarlaş işleri geçirilerini ýokary hili serişdeler ulanmak zerurdur. Şol serişdeler ýurdumyzyň howa şertlerini, ekologiýa we bedeg ýagdaýlaryny nazara almak bilen ulun berkligi we amatlygy gözüňde tutulup seçilip alınmalylar. Binalaryň we detgalan keşifine, ulun içki bedegine, milli binagarlygyň ajaýyp depleri bilen sazlaşykda binagarlyk we bedeg ulgamyna gazanyň üstünlikleri öz beýany tapmalylar. Munyň özü ýurdumyzda gurulýan detgalary aýratyn öwüşün çaýýa diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Şunun bilen baglykda millilerimiz ekologiýa ýaly möhüm ähmiýetli mesele öňe çekdi. Akyl welaýatynyň täze edare ediş merkezi Köpetaň etegindäki ajaýyp ýerde gurulýar. Şu tebiň gözelligi saklap galmak üçin ýaşyl tehnologiýalary giňden ulanmak zerurdur. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyny döwlet başlarymyzyň Aşgabat şäheri we Akyl welaýaty boýunça guran iş saparynyň jemlenildi. Millilerimiz bu ýerde geçirilen iş maslahatynyň dowamyny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlarynyň Akyl welaýatynyň häkiminiň
ýaşanyň hemem beýlekliň hasabatlaryny diňledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň hemme taraplaryny ösüşini, ekologiýa wezipelerini aýratyn ähmiýet berilýänini belläp, munyň özi adamlaryň saglygynyň berkidilmegine, ähli ugurlygyň sazlaşykly ösüşini möhüm orun eýeleýänini belledi. O ekologiýa meseleleriniň oňuň çözülmegine ören jogapkärçilikli çemeleşmeliligini belledi. Döwlet başlamy Ahal welaýatynyň täze edare ediş merkeziniň täze şäher medeniýeti babatda ekologiýa nukdaý nazaryna da nusgulyk bolmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýylatyň ähli ahmatlyklaryň köýdürini görüp ýaşamagy, netijeli işlemegi we okumagy, göwüne jaý diň jalmagy, sport we dörejilik bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikleriň öpçüni edilmegi bilen baglykda sany tehnologiýalaryň we intellektual ulgamlygyň esasyna qadaly şäher giňişliginiň döredilmeginiň esasy ýürüligi boljukdygyny täze. Şeýlelikde munyň özi raýatlarymyzyň ýaşamak üçin has oňoýly smart city, akylly şäher bolar. Akylly şäheriň konsepsiýasynyň öňde barjy maglumat kommunikasiýa tehnologiýalarynyň we internet serişdeleriniň sazlaşygyny esaslanýanyny bellemeliler. Şoluň kömegi bilen şäher düzümleriniň we gullyklarynyň dolandyrylmagyny, ýylatyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanyrylmagyny öpçün edýän bitewi ekologiýa ulgamy döredilýär. Bu konsepsiýa tutuş ulgamlary özüne birleşdirýär. Döwlet başlamy bu barada gurrunu dowam edip, halkymyza ýetirilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň görnüşlerini we derejesini artdyrmak bilen baglanşykly wezipelere möhüm ähmiýet berilmeliligini belledi. Şonlukda tez kömek hyzmatlary häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmeliler. Bu hyzmatlary gelip goşýan sargytlary we olaň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly wezipeler sany ulgam arkaly dolandyrylmalylar. Hormatly prezidentimiz tez kömek gullugynyň nowluçy belgisine jaň edilenine näçägiň ýerleşýän ýerini takyklap bolmaýanyny aýdyp, bu babatda dünýä tejribesinde giňden ulanylýan 112 ýa-da 911 belgini synav edip görmek barada aýtdy. 112 belge jaň edilenine halas çeken gullugy, ziýan çekeniň ýerleşýän ýeri barada maglumatlary hassahana bolsa, näçe ýerleşdirilene oň lukmançylyk kitapçasyny alyp bilýär. Munyň özi lukmançylyk hyzmatynyň şu görnüşiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny, gelip gowşýan sargytlyň ähmiýetini we oň derejesini kesgitlemekde hasam möhümdir. Şunun bilen baglykda ýylatymyzyň durmuş derejesini ýetdirip ýokurlandyrmak, olaň häzirki zamanyň sany ulgam arkaly hödürleýän hyzmatlary bolan eliterligini öpçün etmek, şeýlede şäher awdançylygyna ýanyň howpsuzlygynyň öpçün edilmegini, köçelerde ışıklandyrış ulgamy bilen bir hatarda gözegçiligiň ýoly goýulmagyny zerur bolan enjamlaryň işi barada maglumatlary ygtybarly binýady döredilmeliler. Şäherde arasaçylyk we awdançylyk derejesiniň berk gözegçilikde saklanmagynyň wajypdygyny bellep, milletlerimiz akylly şäherde zirzibilleri ýygnamak boýunça akylly zirzibil bedrelerini ornuşdurmak barada da pikir aýtdy. Sebebi özüniň guruluşy boýunça zirzibil bedreleri dowlan wagtyna hapa ýygnaýjy gulluklara habar gönderýärler. Şunun bilen baglykda bu işin häzirki zaman sany ulgam arkaly dolandyrmagyna ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şonlukda häzirki wagtda zirzibil kanunlarynyň dünýäde uly mesele bolup durýanyny nazara alyp, bu babatda dünýäniň özüň tejribesini zirzibilleri gaýtadan işleýän kärhanalary döretmek meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeliler. Munyň özi ekologiýa meselesiniň oňuň çözülmegine hemem şäher awdançylygynyň baş şertini emele getirer diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bu babatda degişli ýol başlara birnäçe anyk görkezmeleri berdi. Munyň özi köp ugry şäher ulgamynyň döredilmegine, sany ulgamyň ähli gulluklygyň işine, işçiň ornuşdurmagyna aýratyn ähmiýeti eýedir diýip milletlerimiz belledi we bu işleri ösdürmek boýunça zerur tagylaryň edilmeligini öňsü çekdi. Hormatly prezidentimiziň Aşgabat şäheri we Ahal welaýaty boýunça Guran iş tapary ak mermerli paýtatymyzda hemem Ahal welaýatynyň täze döwrüp edare ediş merkezine giň möçberli işleň alyp barylýanynyň aýdyň beýanyny uruly. Munyň özi ýurdumyzyň dürli könjeklerini şoltany Ahal welaýatyna ýeýwanlandyrylan özgörtmeler we şäher gurulşyk maksatnamalarynyň ösünlikli durmuşa geçirilýändigini eşkär etdi. Ösüşliň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň şäher könjeklerini amal aşyrylýan beýik tutumlar Türkmenistan parahaçylygyň anaşmaň watany ýylynyň uly ösüşlere betlenýändiginiň nowatdaky suwtnamasy bolup durýar. 18 martda hormatly prezidentimiz Gurban Oğlu Berdimuhammedow ýurdumyzyň harawy hukuk goraýjy edarelerine degişli kömekçi hojuluklarda alyp berilýän işler we köpçüliklerin bag ekmek däwrasynyň ýazgy mögsümine görülýän taýýarlygyň barşy bilen tanışdy. Döwlet başlymyzyň taýty tagylarlaryny netijesinde ýurdumyzda halkyň saglygyny goramakda, jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgelerini berkarar etmekde uly üstünlikler gazanyldy. Döwlet başlymyzy harawy hukuk goraýjy edareleriň maddi enjamlaryň binýadyny pogtulandyrmak, olaň kömekçi hojuluklaryň işini
kämilleşdirmek hemem bu düzümlüň ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň berkidilmegine goşýan goşandyny munun wilegim artyrmak bilen baglanşykly meseleleri bilen gyzyklandy. Mälim bolşaýaly hormatly prezidentimiz beren tawşyryklaryna laýyklykda ýurdumyzyň harawy hukuk goraýjy edareleriniň hojallyk düzümlerini ýürüte bölünip berilen ýerlerde durly hojallyk ekinlerini, meweli bag nahallaryny ösürip ýetişdirmek, uzul bary bolanlaryny ýokary derejede iýdeg etmek boýunça toplumlaryň işleri alınıp berilýär. Bu ýerde döwlet başlygymynyň tawşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň harawy hukuk goraýjy edareleriň kömekçi hojalyklary üçin bölünip berilen ýerleriň çyzgylary, olaň tebigy aýratynlyklary barada giňişli maglumatlar berýän taslamalar görkezildi we bu ýurda alınıp berilen işleri barada hasabat berildi. Belenşiýaly owu hojalykçy alimler we ilmi işgärler bilen bilelikde bu ýekunjoň toprak howa hemem tebigy aýratynlyklary ilmi esasy öwrenildi. Şoňa laýyklykda bu ýerde ekiljek ekinleň bag nahallarynyň görnüşleri kesitlenildi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz almanyň, armudyň, aýwanyň, hurmanyň, garalynyň, erigiň, howazyň, pissäniň, zeytunyň we beýleki meweli agaçlaryň, üzümliň durly görnüşleriniň nusgalary görkezildi. Munun başga-da damjylaýyn suwuruş ulgamynyň görnüşleri, suw ýygnamak üçin niýetlenen howdanyň çyzgylary bilen tanışdyryldy. Taslamalar bilen bir hasarda taýýar önümliň bir näçe görnüşleri, şol sany ýerimişler görkezildi. Şeýle-de meweli baglary iýdeg etmek üçin niýetlenen durly enjamlaryň görnüşleri, olary ulanmaň aýratynlyklary barada giňişli maglumat berildi. Hormatly prezidentimiz ekologiýa awdançylygy, Türkmenistanyň ýaşaş durmuşy üçin has oňoýly şertleň döredilmegi nokta nazaryndan ýurdumyzda amalaşylýan umumilli bagy bostanygy öwürmek maksatnamasynyň egert uly ähmiýetini nykdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň harawy hukuk goraýjy edareleriniň kömekçi hojalyklarynyň işini ösdürmegi, oň çäklerini gaýtadan işleýän önümçilik gowatlyklaryny döretmegi, harawy gullukçylygyň söwüşçüň taýýarlygynyň sport we zähmet bilen utgaşdyrmagyny möhüm ähmiýet bermek tawşyrdy. Ýaş nesli terbiýelemekde möhüm orny ýeleýän agaç nahallaryny ekmek ýaly asyrly iş bolsa, jemgyýetiň ekologiýa medeniýetiniň ýokurlanmagyny diýmek gurşugyň aýagly saklanmagyna ýardam edýär. Munyň özü ahyrky netijede adam ömrüniň dowamlygynyň artmagyny öpçün edýär diýip döwlet başlygymyz aýtdy. Milli vice-premier ýokary gözlegçilik edaresynyň başlygy Berdimuhammedowa ýüzlenip, öwrümi gaýtadan işlemek wezipeleriniň ösünlikli ýerine ýetirmeligini öňsü çekdi. Şunuň baglykda azyklyk ýagy öndürmekde möhüm orny ýeleýän günewakar zeytun, künji ýaly dänel ösümlikliň köpçülikleri ösürip ýetişdirilmegi bilen baglanşykly meseleleri iýdigderli gözlegçilikde saklamak tawşyrdy. Buning öz harawy hukuk goraýjy edaralaryň äkli düzümleriniň bolşy ýaly tutuş ýurdumyzda azyklyk ýaglary bolan isleň kanatlandyrmagyna uly ähmiýete eýdir. Milli bu barada gurruny dowam edip, harawy hukuk goraýjy edaralarynyň şahsy düzümleriniň topragy bolan ahlatsyny, söýgüsini artyrmak meseleleriniň wajypdygyny öňsü çekip, bu işleň deýişli derejede kemilleşdirilmeligini hemme taraplaýyn we öğrenci gaýpkäçilikli çemeleşmeligini bellädi. Biziň ýurdumyzda bagy bostanlygyň, guru bagly selgäkliň hemem gök tokoýluň mekanyny urlýar. Munyň özü edýdi watanymyzyň okuly ösýänliginiň we özgörýänliginiň aýdyň nyşanydyr. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde oturdulan ýaş nahallar senlady. Şoňlar daýhanlyň we bagwanyň durmuşyny möhüm başlanýar. Bahar pasyny ekinlere, bag nahallaryna ýokary hili iýdeg edilmegi, olaň sazlaşykly ösüşini we geljekde bol hasly bolmagyny öpçün edýär. Bu ýerde eklenmi bolup baglyň her bir görnüşiniň özüniň keskitlenen ýeri bolup, olar belli hatarlyň ugry boýunça ekilipdir. Döwlet başlygymyz häzirki döwürde o hojalygyna giňden ulanylýan suwuruş ulgamyny deýişli enjamlar, olaň häsiýetli aýratynlyklary hemem bu enjamnyň suw serişdelerini tagşytlamakdaky ähmiýeti bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz şoňlary üzümleri we bag nahallaryna iýdeg edilýän möhsümiň gelenigini bellep, bu işleň agrotehnika kadrlaryna laýyklykda ýerine ýetirilmeligini öňsü çekdi. Milli bu ýerde hurma nahallarynyň çyýbygyny çyrpyp, bag nahallaryna iýdeg etmek ýazgy möhsümine badalga berdi. Bahar pasynyň gelmegi bilen tomusy we güýzi bol hasyl almak üçin ösümlikleri kadaly ösüşe taýýarlamak, kesellerden we ziýankeşlerden gorumak, dökün bilen emitlendirmek, çyrpmak işlerini ýokary hili geçirmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň durly künjeklerine açyk meýdanyna meýweçiligiň, özümdarçylygyň ösdürmeginiň, gök ekrançylygyna möhüm ähmiýet berilmeginiň öňüm bolçulygy bilen bir hatarda ekologiýa taýdan sagdyn gurşugyň emele gelmegine ähmiýetlidigini belledi. Harawy gullugyň hemem sport we zähmet bilen işçiň meşgullanmagyny
durmağın sağlaşykly utguşdurulmagy saglygyň we ruhyň berki diýip millilizlerimiz belledi. Beden terbiýanyň, sportyň zähmet bilen utguşdurulmagy ýaşlar üçin aýratyn ähmiýet eýdir. Çünki olar şahsiýetiň sağlaşykly kemaly gelmegine ýardam edýär diýip döwlet başlanymy nykdy. Harby hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşlary, harby dödümleri kemilleşdirmäge eger uly üns berýän üçin millilizlerimiz tüýtürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň ýaralywçylarynyň belen serkerde başçysynyň öz öňlerini goýuny wezipelerini gyşarnyksy hemem öz wagtyny ýerine ýetirmek üçin munun bilegim ähli tagallalar etjekdiklerini inanyrdylar. Hormatly prezidentimiz ajaýyp jülgäniň tätin tebigatynyň gödülligini aýratyn bellidi we dağ dereleriniň akýan çeşme suwlaryny rejeli ulanmagy hemem bu kunjoga bagy bosanlygy öwürmäge degişli meseleleri hemişe üns merkezine saklamagy tapşyrdy. Millilizlerimiz bu wagtda anyk tapşyryklar berip bu ýerden ugrady. 19 martda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetining sany ulgam arkaly nowatda meclisine geçirdi. Onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aranyp maslahatlaşyldy hemem bir neçe resmi namalaryň taslamalaryna garaldy. Meclise gatnaşylar alınıp barlayan işler barada hatabat berdiler. Millilizlerimiz ýurdumyzyň paýtaçy daýhanlarynyň durmuşyny möhüm mögsümiň gowukçy ekişiniň ýetip gelýändigini belläp, ekişi gysga wagtyň içinde agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýokary hili geçirmek uly ähmiýetiniň bardygyny bu mögsümde geljekki hasylyň düýbüniň tutulýanyny nykdy. Döwlet başlanymy Türkmenistan parahaçylygyň öňeşmegi watyny diýilip aglan edilen ýerde edermen paýtaçylarymyzyň senagat üçin gymmatly çegmal bolan agaltynyň bol hasylyny ösdürip ýeşdirjekdiklerini inanmalardy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň Ahaly, Balkan, Lewap we Mary welaýatlaryna 24 martda, Daşol welaýatyna bolsa 31 martda gowukçy ekişine başlamagy ak pata berdi we hormatly ýaşlarymyzyň gowukçy ekişine bismillah bilen başlap bermeklerini haýyş etdi. Toprağa sepen her bir tohumumuz müň bolsun, merdany paýtaçylar diýip millilizlerimiz aýtdy. Hemem edermen paýtaçy daýhanlarymyza ähli obukyjylyk işgärlerini berk jan saglyk, maşgala awdançylygy, ata-babalarymyzyň miras galan daýhançylyk däplerini dowam edip, ata watanymyzyň munun beýlegim gullap ösmek ugruna alyp barýan tutun ýerli işlerini uly üstünlikler arzu etdi. Döwlet başlanymy ýurdumyzyň daşary we içeri siýasatiniň betaraplyk, parahaçylyk, söýjülik, hoşnýetlik, gowşuçylyk we özara beketli hyzmatdaşlyk ýürelükler esasyny alyp barlyanyny görkezýänini belledi. Watanymyzyň gullap ösmegi, raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň munun beýlegim gowlanyrmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimizin ýol başlygyna amalaşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hemem halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimizin belleşýäli milli maksatnamalaryň kesetlenen işleň dogly ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli urlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk, ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňe gidişli gazanmagy mümkinçilik berýär. Şu nukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklerin esasyny düzmeldir. Mälim bolşýaly eziz watanymyzyň gullap ösmegi we halkymyzyň awdançylygy baradaky alady giň möçür oňun özgertmeler siýasatynyň başyna başlaýjy döwlet başlanymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgertmeleň üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeleri gazandy, hemem geljegi ynamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipeleriň üstünde durup geçdi. Garaşda watanymyzyň 30 ýyllygy, Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli ulanmagy tapşyrylmagy gözüňde tutulýan desgalyň gurulşyklarynyň hili we möhleti babatda belirlenýän talaplaryň berjay edilmegi ýakyn geljek üçin möhüm ugurlaryň hataryna kesitlenildi. Milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň ýokary gurulmuşlyk derejesinde geçirilmegi hemem Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şöhratly 30 ýyllygyny münasip garşylamagy ykdysam taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň 30 ýyllyk şany ýubiley ýylynyň ähmiýetini belledi. Ministrler Kabinetiniň meclisine döwlet durmuşyna degişli başga da bir neçe möhüm meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözükler kabul edildi. 20 martda ýurdumyzda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna ýazgy köpçüliklerin bağ ekmek dawrasyna badalga berildi. Köpçüliklerin bağ nahallaryny ekmek boýunça ähli halk dawrasy tebigatyň janlanýan we gullaýan pursatyny aqsahabatyny halkymyzyň mehriban toprak baradaky aladany esas ugur edinýän ruh gymmatlyklarymy ýaxşy desturlarymyza bolan agrarlygyny alamatlanyrýan milli bahar bayramyna bagşlandy. Hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň Demirgazy kunjogyny düýüp tutulýan
täze seýilgäkiň ilkinji bagy nahalyny oturdup milli bahar bayramynyň hormatyna geçirilýän köpçülikliň bagy nahallaryny oturtmak dawrasyna bazylygy berdi. Millilizirimiziň bu ýerde gurulan asyrly çäre gatnaşyp bagy nahalyny ekmegi çäreniň ähmiýetini hasam artdyrdy. Ol ýurdumyzda paýhasly pederlerimiziň dörüden milli ýöreligleriniň döwrüp derejede ösdürilýäniniň suwtnamasyny urly. Şu ýyl 140 ýyllygy belenilýän Ak mermerli paýtatymyzyň eşewurlyk we medeni durmuş merkeziniň emele gelýän kunjugunda täze döredilýän seýilgäkiň çäklerini gurulan köpçüliklerin bagy nahallaryny ekmek dawrasyna gatnaşyjylar arkada prezidentimiziň görüllüsine eýerip bagy nahallaryny ekdiler. Ýurdumyzyň medeniýet we sunugat usatlarynyň belent owaza beslenen aýdym saza çykyşlarynyň ýanglanmagy asyrly çäreniň dawrasyny hasam belende götürdi we bu ýerde gurulýan çäre öz boşly bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Ýergelene aýsak ýurdumyzda ýazgy köpçüliklerin bagy ekmek dawrasynyň her ýyly halkara Nowruz bayramy bilen utgaşdyrylýanyny bellemeli. Munyň özü ýurdumyzda millilizirimiziň başlanjy boýunça asyrly işleň belent dawralara beslenýänini alamatlandyrýar. Döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň dürli kunjoklaryny, tokoy zowluklaryny döretmek, seýilgäkliň çäklerini giňetmek baradaky oňun başlanjynyň halkymy tarapyndan giňden gollawy eýe bolýanyny bellemeli. Şunun baglykda ýurdumyzda köpçüliklerin bagy nahallaryny oturtmak dawrasy inne asyrly däwe urly. Milli hemem ähli meçörlerde ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek üçin ýurdumyzda milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Halk arasynda sogap iş gasaplanylýan köpçüliklerin bagy ekmek çäresi oňa gatnaşylan ruhanytligi bilen aýdym sazyň joşgyny utgaşyp täsirli pursatlara beslenni. Munyň özü agdy berligi, insan perwerligi, täzelenşi alamatlandyrýan milli bahar bayramynyň ähmiýetini artdyrdy. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň eýlurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň ruwaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýukur depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Indi bolsa milli bahar bayramy halkara Nowruz münasibetli hormatly prezidentiň adyna gelen gutlawlar bilen tanışdýas. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikgulyewич. Azerbaýjanyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan halklamyzyň baý milli ruhy mirasyny alamatlandyrýan Nowruz bayramy münasibetli size hemem Türkmenistanyň doganlyk halkyna tüý sürekden gutlawlan beýan edýän. Tebigaty janlanyrýan hemem adamlara täze ilham berýän bu bahar bayramy özara düşünşmegiň dostlugyň hemem azy berligini şandyryp. Azerbaýjanyň hemem Türkmenistanyň arasyndaky dostluk hemem hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geljekde de Nowruzyň asyrly ýüreliglerini belent sarpa goýan halklamyzyň hoşniýetli erkeklerine laýyklykda giňiljekdigine hemem puturandyryljakdygyna inanýan. Bu Nurana bayram gününe size berkjan saglyk işleňizi üstünlikler Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk hemem awadançylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Alham Aliyev, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanoğlu Mälikgulyewich, size hemem ähli Türkmenistanlary Nowruz bayramy bilen tüý sürekden nukdaýan. Biziň ýurtlarymyzda tutuş adamzady belent taglimlere çagyrýan hemem täzelenşi, şeýle-de dörejiligi alamatlanyrýan bu ajaýyp halk bayramaly hoşniýetli arzuwlar hemem umyt bilen garşylaýarlar. Goý Nowruz biziň dostlukly halklarymyzda tükenükse şatlyk hemem awadançylyk geçilsin. Gadagastan bilen Türkmenistanyň arasynda berk dostluk hemem hoşniýetli goňşulyk ýöreliglerini esaslanýan strategik hyzmatdaşlygyň geljekde de halklamyzyň bilelikdäki tagalarlaryny netijesinde ukgunly ösdüriljekdigine inanýan. Hormatly Gurbanoğlu Mälikgulyewich, bu beýik bayram gününde size Türkmenistanyň nurany geljeginiň ýolunda ähli asyrly başlangyçlaryňyň üstünlikleri besenmegini, doganlyk türkmen halkyna bolsa ruwaşlyk hemem awadançylyk arzu edýän. Ruwaşlyklary we ähli gowluklary hemraňyz bolsun. Iň gowy arzuwlar bilen Kasym-Jomart Tokaýew, Gadagastan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär. Onuň aly hedarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hedariňiz size iň gowy arzuwlamy uly kanagatma bilen ýolaýan. Hemem gutlawlaryňyz üçin size hoşallyk bildirýän. Şu ýylyň biziň hemmemiz üçin dünýäde parahatçylygyň, alalaşygyň hemem doganlyk raýdaşlygyň puturandyrmagyny, agrarlygymyzy tasdiklaýan ýyly öwrülmegini dileg edýän. Size hemem siziň raýatlaryňyzda awadançylygyň ýar bolmagyny arzu edýän. Fransisk Rim papasy.
Yurdumuzda giňden bellenilýän halkara Nowruz güni milli bahar bayramy uly ruh bilen dawaranylýar. Bahar pasyny tutuş yurdumuz boýunça ýaýwanlanylýan bayramçylyk şäherleri aýdym saada çykyşlar hemem türkmen halkynyň uňyn däp desturlaryna goşup, türkmen topragynyň gözelligine gözellik goşdy. Esasy bayramçylyk dawarasy paýtagtymyzyň Demirgaly künşeginde Garagum derýasynyň kenaryna uruldy. Baharın gelmegi, tebigatyň janlanma münasibetli gurulýan hemem adamlaryň arasynda alalaşygy, hoş niyetli goňşulyk hemem dostlugy alamatlanýan bayramçylyga paýtagtymyzyň ýaşaýjylary hemem myhmanlary uly ruhy bilen gatnaşdylar. Garagum derýasynyň kenaryna ýaýwanlanan bayramçylyk dawarlary halkymyzyň öz boşy däp desturlar bilen goşurly. Hatary düzüleni Agyýlan gulaýyny toý gazanlar atarly. Bu ýerde gurulany bayramçylyk şäherlerine Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary mejliseň, harby hukuk goraýjy idaralar, ministrlikler hemem hukuklaryny durumlaş düzümleriniň, edara kärhanalaryň, jemgyýetçilik gurumlarynyň ýol başlary gatnaşdylar. Bayramçylyk dawarata geçirilýän meýdanyň esasy geregetiniň ýanyna myhmanlary goşgaý diýen çağlar Nowruz buşamatla çykyşlar bilen garşyladylar. Bayramçylyk konsertinde galkynyş folklor tansopory dowullar bilen dawaran şowkyny artdyrdy. Olaňy gümmürdisi joşuny tanys bilen utgaşyp, Nowruzyň gelenigini, onu bereketli ýagmyryň topragyň sahawatyny artdyrýanyny alamatlanýar. Topragyň agdararynyň ýerine ýetiren derwiş tansy dawara gatnaşyjylara ýakymly täsir etdi. Milli darwat oýunlary bu ýerde gurulan dawaran ähmiýetini hemem şowkyny artdyrdy. Şeýlede bu ýerde türkmen denanlarynyň nepis sunat hataplanýan haly önümleriň sergi soruldy. Onu ajaýyp halk täpleriniň işleri, muzey gymmatlyklary görkezildi. Gülöbürünün erkleň ajaýyp görnüşi haly gözeligi bilen bir bütügi sazlaşy emele getirip, guşlaň saýraşýan sesleri bayramçylygy ajaýyp öwüşgün çaýdy. Mawtumuly Pragyn keşfindäki teatr artisti hemem berkarar durun Bagtyar Oglanjoy türkmen halkynyň akyllar şahyrynyň goşgularyny okap, myhmanlary ajaýyp şygyrlaryna garşylaýar. Şu purtotda Nowruzyň mehriban toprağymyza geleni baradaky aýdym ýaňlany. Oňa dawara gatnaşyjylan hemme goşulýar. Yurdumdan Aşgabat, Mengli, Näzi, meşhur tansoporlarynyň birlikde çykyşlary aýdym saalaryna utgaşyp, dawaran şowkyny hasam berende oturdy. Aman kekil fadynaky mugallimçilik mektebiniň aýdymçy gyýdar topory, hemem türkmen döwrüd medeniýet we sanat mektebiniň tan topory, Maýy Qulywadynaky türkmen milli konserwatoriýasynyň läleçi gyýdary, medeniýet we bilim idaralarynyň gelin gyýlarynyň birlikde çykyşlary belent ruhy we sanap ýatda garjy pursatlara baý boldy. içre ovadası yanlanýar. Nowruz güni bu ýaylalar bagtyar. Toýdan toýa barýar, garaşsyz diýar. Toýdan toýa barýar, garaşsyz diýar. Bu ýerde Zenan ellerinden çykan ajaýyp keşler, nagyşly ketenler, haly önümleri, sowatlyk haritlar görkezildi. Maýy Qulywadynaky türkmen milli konserwatoriýasynyň bagşylar toparynyň çykyşlary halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän bagşyçylyk täpleriniň häzirki zaman beýany urly. Muňözi milli aýdymsa sanatynyň döwrübap derejede ösürilýäniň, hemem kämilleşdirilýäniň aýdyň suwutnamasyny urly. Teatryň artistlary alymyň ösüşlerini, oň taryhy sahypalaryny, filosofiýaň, lukmançylygyň, matematikaň, astronomiýaň ösüşini ägurt uly goşun günnogyň belli alymlarynyň keşplerini janlandyrdylar. Bahar gaýtalanýa, ýaz gaýtalanýa, gaýlygy şen tomuz büýd gaýtalanýa. Doğru 365 gece günlüydün, zeminimiz gündasından aylanýa. Serpay hememe miras folklor tansoporlary, Nowruz bilen baglanşykly däp desturlary, semeni taýýarlamagyň aýratynlyklaryny görkezdiler. Mundan başga da bu toporlary aý güni hasaby milli ekrançylyk däpler bilen baglanşykly çykyşlary ýaýwanlanyrdylar.
Qadanın ot alavun qısqanma, qaynaması yitmesin. Yenge, bu qıyırlar ne biçiyordu? Qıyırlar kömek vermese, femeniden dağıtmasın. Bu görnüşleri bayramçılığı öz boşu bedeg berdi. Şeride yürüy toğunuran yerlerde senetkarlığın elinden çıkanı acayip qapqaşlar, günnöğür bağdalarına mahsus görnüşleri bayramçılık davratını xatman belende oturdu. Bu yerde qadimi döwürdäki ýaly şowhunun, täjirliň özara feudalarynyň janyny almagy, ýurdumyzyň sewtin döwletleriniň arasynda sewda gatnaşyklaryny ýola goýmakda möhüm orny eýleýän anady. Garawum derýasynyň ýakasyna ýerleşen Jykyryň ýanyna Türkmenistanyň döwlet hory Akderyam diýen aýdymy ýerine ýetirdiler. Soňra bu ýerde elem oşur şekilde döredülen binanyň ýanyna tans kememe dörüjlik toplarynyň çykyşlary guruldy. Bu çykyşlar ajaýyp aýdymdan utgaşyp belent davaran döretdi. Şeýle davaran dowamynda ýaşajyk suratkeşleri bugünkü bayramçylygyň ajaýyp pursatlarynyň ak mermerli paýtatmydan şekillerini janandyrdylar. Aydym saly çykyşlaryň belent ruhy sahnalaşlaryň çykyşlary dawra gatnaşyjylaryň kalplaryny joşurdy. Bu çykyşlar türkmen halkynyň ady berini hemem mehriban watanymyza uran söýgüsini alamatlandyrýan ýaşy desturlarynyň öz boşly beýany urly. Adamyň durmuşda eýleýän orny hemem tebiýat bilen araşyk ýaşamagyna bolan garaýşy hemem tebiýatyň ajaýyp dünýäsi ýaly düşünjeleri özüne jemleýän çykyşlarda milli ekrançylyk däplerine möhüm orun berildi. Bugün halkymyza asyrlar aşyp gelýän ýaşy desturlary ösürmek bilen tebiýatyň dünýäsini öwrenýär, hemem oň bilen asnaşykly ýaşaýar. Muň özi häzirki döwürde öz ähmiýetini ýitirmän, eýseme barha kemilleşdirilýän ýaşy desturlary dowam tatarýar. Toprağın canlan yanına tebiýatyň oyun yanına aňladýan Nowruzy gadimy döwürden bäri halk dörejiligiň ähli görnüşlerini, nesilliň ruhy hemem medeni gymmatlyklaryny özünde jemläp kuwatly dörejilik güýjüne eýdir. Halkymyzyň asyrlyň dowamyny döreden nusgulyk däp desturlary bu ýerde guralan bayramçylyga gatnaşan dörejilik toparlarynyň çykyşlaryna öz beýan tapdy. Dünya boylar döndü, yağış yağarili, bu doğru sayili, tanile, dünya boylar döndü. Türkmenistan parahatçylygyň we dostlugynyň mekanatly tans toparlarynyň çykyşlaryna 2021-nji ýylyň şygary öz beýan tapdy. Bu ýerde Nowruz bayramyny belleýän dünýä halklarynyň tanslary ýerine ýetirildi. Birleşen Milletler Guramasy 21-nji marty halkara Nowruz gününi ýagran etmek bilen bu bayramçylygyň halklaryň arasyndaky parahatçylykla gatnaşyklary berkitmek, dostlugynyň hemem insan perwerlik ýurduklaryny üstürmek urluny özünde jemleýänini ikrar etdi. Soňra bu ýerde gurnulan baş sahnada bayramçylyk konserdi ýaýwanlanyrly. Davrada hormatly prezident bilen halkara Nowruz güni, milli bahar bayramy münasibetli watandaşlarymyza ýewren gutlugy golly. Ata babalarymyzdan miras galan milli bayramlarymyza däpde soňlamyzy häzirki döwürde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň çyragyny hurlap, täze many mazmuny kemil öwüşünler bilen hasam ösürilýär. Häzirki döwürde Nowruz bayramy halkymyzyň gadymy taryhyny, medeni mirasyny, ruhy dünýäsini özüne jemläp, bahatyna ýetip bolmajak gymmatly hazina öwürlýär diýip, hormatly prezident bilen milli bahar bayramy münasibetli watandaşlarymyza ýewren gutlugyny belenelýär. Soňra bu ýerde ýurdumyzyň sunut satlarynyň aýdym sazy çykyşlary boldy. Konserdiň maksatnamasyny edebi saly we folklor etnografiýa, tans toparlarynyň çykyşlary, halk aýdym sadary, Matmur Pragynyň ardy ödene berkarar döwrümde wasp edýän estrada aýdymlar girdildi. Bu görnüşler halkymyzyň täzelenşi milli bahar bayramyny uly ruhyny bilen garşylaýanyny, hemem şanly sene bilen ýagşy umyt arzuwlaryny baglanşdyrýanyny alamatlandyrdy. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany şygarasynda geçýän ýylly bahar bayramynyň dawarasy hasam belenton tutuldy. Nowruz asyrlyň jümüşinden bilen gündemde gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halklaryň bagtyar durmuşynyň hemem ähli umumy güllep şoňa bähridine berkarar bolany parahatçylyk baradaky sene urly. Hormatly prezident bilen ýer ýüzünde parahatçylygyň berkarar edilme urny Türkmenistanyň alyp barýan parahatçylyk söýjülükli işleriniň tutuş adamlaryň bähridine gönükdirmek baradaky wajyp halkara başlanýarynyň dünýä birleşigi tarapyndan ýokary baha münasip bolýanyny bellemek gerek.
Şeýlelikde milli liderlerden teklibini Birleşen Milletler Guramasy makullap, hemem Baş Assambleýanyň kararnamasy esasynda 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyllylyp ikrar edildi. Nowruz diňe bir baharyň gelenigini buşaýan sene bolmany eýseme topragyň janlanýanyna alamatlanýar. Bu sene halklaryň arasyndaky alalaşygyň berqarar bolýanyny äşkär edýär. 2010-njy ýyldan beri halkara Nowruzyň hökmüne belenilýän bu sene adamzadyň iň ähmiýetli hem möhüm bayramlarynyň biridir. Nowruz bayramı münasibetli gurulany dagara halkymyzyň gadymy bayramçylyk täpleriniň bugün täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, hememe döwürlüň şeýlede nesillen ara balanşyny futuranýanyny anladýany ajaýyp fursatlar berýär. Ajaýyp güçlepdi aýdym hemem tanış destury dagaraň jemin-jemledi. Ýaşar joşguny tanıtyň üstü bilen durmuşyň bede ulan ajaýyplyklary, nurly güneşi, bahar pastyny wasp etdiler. Hormatly prezident bilen başda durmagyny toýlar toýlaşýan diýarymyzyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna gül gunçalary wesenip, gözellik bolup gelen milli bahar bayramyna başlanan şäherler ata watanymyzyň ähir günjegini gurşap aldy. Halkymyzyň gadymyetden gelýän ajaýyp bayramlarynyň biri bolan Nowruz bayramy münasibetli milli däplerimiz bilen sarlaşýan dagaralar bagtyar aýatlamydan kalbanyň senatyna urlýar. Yurdumyzda Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan diýilip aglan edilen şu ýylyň ajaýyp bahar pasyna, täzelenşiň, gözelligiň, dostlugynyň, hoşniýetliň hemem rasgal berekeniň bayramy bolan halkara Nowruz milli bahar bayramynyň dawaralary Ahyl welaýatynda da ýokary ruhlenlikde toýlanýar. Şanly sene münasibetli Ahyl welaýatynyň häkimligi, welaýatyň ýer jemgyýetçilik guramalary we Ahyl welaýat medeniýet we bilim müdirlikleri tarapyndan welaýat derejesinde gurulan giň gowrumly bayramçylyk dawarasy berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzda türkmen halkynyň köklerini gadymyetiň jümüşinden alyp gaýdýan toy bayramlaryna, däp desturlaryna, hormat sarpalarynyň dowamlygynyň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Ahyl welaýatynyň Akbuğda etrawynyň çäginde gojaman köpetdaň eteginde Nowruz ýaýlasy türkmeniň Agoý binasynyň goloýunyna, pasyllaryň sultany ajaýyp baharyň gelmegi bilen ýaşyl begresini geyinip, Lale Reyhana besenen ýaşyl ýaýlada gurulan bayramçylyk dawarasy günüň ir seherinden başlandy. Dawara Ahyl welaýat medeniýet müdirliginiň, etrap medeniýet bölümleriniň, şeýle-de Ahyl welaýat ýürüýte sunwat mektebiniň bayramçylyk çykyşlary bilen dowam etdi. Welaýatyň medeniýet işgärleriniň hormatly arkadamyzyň eserlerinden ýerini ýitiren durly görnüşli, gadymy daýhançylyk desturlaryny, şeýle-de türkmen milli däp desturlaryny açyk görkezýän folklor çykyşlary we sahnalaşdyrylan edebi sada çykyşlary diýseň täsirli boldy. Bu ýerde gök we bakçy önümleriniň, däneli ekinleriň, çörek we çörek önümleriniň, has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzüne berja edilşi, daýhanlaryň hemişe pek, halar zähmete gol berip, ömür sürýänlikleriniň buýsunlarjy şaýatnamasy boldy. Dawaranyň dowam edýän pursatyny hormatly prezidentimizden atda wepada we sapada, arşyň nepesigi, türkmeniň döwletlik ýörelgesi, türkmen medeniýeti atly ajaýyp eserlerinden taýýarlanan folklor çykyşlary, rowaýatlaryň, hekaýalaryň sahnalaşdyrylmagy dawara hasam aýratyn öwüşgün berdi. Bu ýerde ahylteki bedewlerimizin at esaplarynyň durly görnüşleri, halçylyk sunawatyna degişli bolan esbaplaryň, haly we haly önümleriniň, türkmeniň gadymy gymmatlyklarynyň nusgasy bolan keçäni güllemek, keçe basmak işi, tara we ketýäniň dokulşy, hemem ýüň daramak işi, daýhançylyk, zähmet gurarlarynyň, welaýatyň çäginde ýerleşýän muzeýlerde saklanýan esbaplaryň durly görnüşleriniň görkezilmegi bu çäre öz bolsa rowuş çaýdy. Bayramçylyk dawrasynda Ahyl welaýat sport we ýaşlar siýasaty baş müdirligi tarapyndan taýýarlanan türkmen milli sportunyň has gadymdan gelýän görnüşleriniň görkezilmegi bolsa, bayramçylyk dawrasynyň täsirini hassa artdyrdy.
Soňra giň gowrumly bayramçylyk dawrasyna Akyl Vilayet Medeniýet Müdürliginiň taýýarlan aýdym sada çykyşlary ýaýwanlanyrly. Dawarada welaýatyň ähli şäherdir etraplaryndan gelen medeniýet we sungat işgärläriniň çykyşlaryna da giň gerim berildi. Bu ýerde bagşy sadanylaryň, estrada aýdymçylaryň, tans toporlaryň çykyşlarynyň hoş owazlary alyslara ýaňsarly. Olaryň usatlyk bilen ýerine ýetiren, insan kalabyny heýjany getirýän çykyşlaryna bedew bady bilen öňe barýan mehriban ata watanymyzyň, milletin gahrymany, arkadagy, hormatly prezidentimizden amala aşyrýan giň möçürli sahawatly işleriniň, hemem Nowruz bayramynyň wasfy has belentden ýetirildi. Tutuş yurdumuzda bolşaýaly Balkan vilayatyna da Milli Bahar bayramy halkara Nowruz güni mukaddes garaşdyrmyň şanly 30 ýyllyk taryhy senetiniň ullan toýlanjak Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyň watany ýylynda gün ötürji baý mazmunly bu ýysanşy dawarlardyr täsirli şäherler bilen goşup ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Mehriban halkymyzyň tebigaty joşguny durmuşy bolan synma söýgüsini parahatçylyk, awadançylyk, dostluk, hoşnýetli goňşulyk ýaly belend insan perwagamatlyklaryny özüne jemleýän şeride adamzadyň ruhy medeni mirasynyň möhüm bölegi hükmüne ählimumy iqrarnama eýe bolan Milli Bahar bayramy halkara Nowruz güni döwleti diýarymyzyň Balkan vilayatyna da ýokary ruhbelentlik, çuňgur hoşallyk duýgusy bilen bellenýär. Vilayatyň magtumly tarapynyň ýaşyl begret gynip lelere ýyhana besenen ajaýyp sumurjylygyny Balkan vilayat derejesinde nusgalyk meçhurde belentden ýaýwanlanyrlan dawaral şäherler toplumum munyň bu ýysanşy suwutnamasyny urly. Bahar keşfi bilen kalpar joşuryp göwnüri ganatanyrýan gözel jürgüdi. Ağa ölemediň oduny hatarlaryny emelegräne täze Türkmen owasyna Balkan vilayat hemem magtumly tarap häkimlikleriň, vilayat medeniýet müdürliginiň, vilayat etrap jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde çenler jürgüsini guran ruhy bilen ýürüýüşi toý dawarlaryna utguşyp diýsen ýatda galjy baý mazmunly uluşatlyk şowkuny, egilmez joşguny aýratyny ähmiýete beseni. Ähli halk toýunyň bu ýysanşy dawrasynyň esasy şäherleri Günbatar Sewtiň jennetin bir günjini ýady salýan magtumly etrabyna gözel symor jürgüsiniň duýadaş dilip atanyrlyan dağa gerişleriniň alkymyndaky ýaýlasynda juda ullan tutuldy. Medeniýet hemem sunuly saatlarynyň şirwan perdeleri galyp ýerine ýetirýän döwrubap aýdym sahatlary tans hemem folklor toporlarynyň joşguny çykyşlary, vilayat döwlet drama teatrynyn artistlarynyň görkezden sahnalary, duýadaş ýaýlasyna jananyrlan gadymy türkmen owasyna ýygnanlary ruhy lezzet parady. Türkmen daýhanyň täze hatylyň düýbün tutmak bilen bagly iş aradalyny beýan edýän prototlaryň özüne çekiji boldy. Spordyň milli görnüşleri boýunça guralan bäsleşikler görkezme çykyşlary, milli amaly haşam sunatmyň elişlerinden çağılan çeken suratlarynyň, daýhançylyk guralarynyň taýýarlanan täsin sergileri bayramçylyk dawrasynyň aýrylmaz bölegine öwrülip, oňa gatnaşyjylaryň ruhy belentlik goşdy. Milli Bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň şanyny ýokary ruhy bilen guralan dawralara gatnaşan Balkanlylar gahrman arkadamyza tükönüksiz alkyşlaryny aýtdylar. Dawran geçen ýerine guralan baý sergilerde türkmen ekrançylarynyň milli geçmiş taryhyny beýan edýän zähmet guralary bilen birlikde milli senetkarlygyň zinanlamyň kemil sunut derejesine getiren halyçylyk hemem beýleki nusgalyk elişleri, usat bergerlemeden taýýarlany önümleriniň durly görnüşleri munasip orna ýeredi. Türkmenistanyň matumlaryna ýaş gurumasynyň Balkan vilayat geňeşiniň ýaş suratkeşleriň arasyna guran surat bäsleşigi uly gyzyklanma eýe bolup oňa ýeňjilerine sowgatlar oşurly. Spordyň dürli görnüşleri boýunça guralan çekeleşikli şowkunly bäsleşikleri uly üstünlikleri gadananlara da degişli toý serpaýlary ýapyldy. Bedemen bayramçylyk sahnasynda Balkan vilayatynyň tanymal başy sahadanlary, estrada aýdymçylary, halk dürüjülük hemem tans toporlary, vilayat döwlet drama teatrynyň sahna usatlary çykyşyp, Bahar pastyny öz halkyny baky bahara, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk uğruna ýetiren arkada prezidentimiziň beýik tutumlaryny mukaddes garaşdyrmady, bagtyar durmuşymyzda taryp ediler. Ajaýyp zamanamyzyň belent ruhunyň aýdyň beýany urlany Milli Bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň şuňýaly köp urdy suwlara baý bolan bayramçylyk dawralary soňra etrabyny gözel künjeklerini hasamy ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Şeride bu dawralar gahrman arkadamynyň daşyny berk jewseşeni aly bir halkymyzyň milli ruhy ýüreglemede hemişe ıgrary dony ýene bir mertebe ähli aýdyňlyk arkaly görkezdi. Göwünleri joşun paýlayan Bahar pasynyň ajaýyp bayramçylyklarynyň biri bolan Milli Bahar bayramy, halkara Nowruz bayramy münasibetli gurulýan dawralar Daşowut vilayatynyň çar günjini gurşap aldy.
Munun şeýledigini Daşow şäheriniň iň gözel kunjogyny açyk meýdanyna vilayet derejesine geçirilen Aýdym sazy Rohwelin şäheridenem aýdym görmek bolýar. Bu edawara Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylnyň belent joşugyny özüne jemledi. Daşow vilayet häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň vilayet medeniýet müdürlüğiniň bilelikde guramaklarına geçirilen bu edawara turuw başdan şatlyk şowkuny beslendi. Bayramçylygyň baş sahnasyna welaýatyň medeniýet we sunat ustaatlarynyň giň gowruna çykyşlaryna uly orun berildi. Magtymyl garly ifadanaky ýörüýte sunat mektebiniň, şeýlede çağlar sunat mektepleriniň Aýdym saz, tans, akordeonçylar, skripkaçylar toplarynyň ýerine ýetiren çykyşlary Bagtyar çağlaryň Bagt mukam bolup ýanglandy. Hemem dawaranyň şatlygyny hasam belinde göterdi. Nur Muhammed Andalip adynaky döwlet sazy drama teatrynın artistlarynyň çykyşlary dawaranyň täsirligini hassa artdyrdy. Wekini bagşylaryň, estrada aýdymçylarynyň, ýaş ýerine ýetirjilaryň, tans hemem halk dörejilik toparlarynyň şany seni münasibetli ýörüýte taýýarlan çykyşlary asyrlaryň dowamyna arzulanyp belenilýän milli bahar bayramynyň joşugyny özüne jemledi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy her bir çykyş üçin häsiýetli boldy. Mehriban arkadamyzyň parasatly baş tutanlygyny, güneşli diýarymyzda amala aşyrylýan taryhy işleriň gowanç boýsanjy, çykyşlaryň her biriniň düýp mazmunyny häsiýetlendirdi. Baky nowjuwan baharyň ýaz gözellikleriniň, owadan tebigatymyzyň, gadynylýan zähmet ýeňişleriniň, il agzy berliginiň, ýurt asudylygynyň, hemem bagtyar ýaşlaryň wasby çykyşlaryň her birine öz beýany tapdy. Joşuny tanslar, täsirli halk dörejilik çykyşlary milli medeniýetimiziň ýeten belent sepetlerini açyp görkezdi. Hemem halkara Nowruz bayramynyň aýratynlyklary bilen ören münasip sadaşyk töretdi. Şeýlede bahar gözelliginiň joşugyny gözellik goşdy. Dawarada giňişlen ýaýwanlanarlan hemem türkmen durmuşynyň ähli ugurlaryny, däp desturlaryny özüne jemleýän görnüşler bu bayramçylyga uly ähmiýet berilýänini suwd edýär. Bu ýerde guralan aý goýlaryň hatarlary olaryň öňlerine guralan sergilerde gadymy hem müdimi gymmatlyklarymyzyň sergisi, gelin gyzlaryň el işleriniň haly we haly, keçe we keçe önümleriniň durly görnüşleri, gözbaşyny gadymyýetden alyp gaýdýan senetçilik, ustaçylyk, zergärçilik sunatynyň, küýdegärlik, durly saz uralarynyň önümleri, şeýlede zenanlarymyzyň ajaýyp şaý sepleri, beýleki gözel görnüşleri hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Owa hojuluk ulgamyna ýetilýän sepketleriň sowutnamasyna urulan sergilerde owa hojuluk önümleriniň, şoň ýalam ady önümleriň, çörek we çörek önümleriniň, dokma önümleriň, galla, palty önümleriniň, başga-da durly önümleriň sergileri ýaýwanlanyrly. Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylynyň belent ruhuny özüne jemleýän görkezme serişdeleri, suratkeşleriň we heýkeltaraşlaryň işleri, bagşylaryň joşuny aýdymlary bayramçylyk dawarasynyň täsirligini hasam artdyrdy. Çar tarapy gözel görnüşlere besleýän ajaýyplyklar gowunlara galkynyş paýlady. Şeýlede welaýatyň sport we ýaşlar syýasaty baş müdürlüğiniň guramagyna sport şäherlerem ýaýwanlandy. Berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň ajaýyp bahar pasyna belenilik geçilen milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň dawaralary hormatly prezidentimiziň beýik başlangyçlarynyň hemişe ruwaçlyklara beslenýänligini ýene bir gezek aýdymlyk bilen görkezdi. Bahar pasynyň gözelligine gözellik goşýan giň ýaýlada suw boýuna geçirilen bayramçylyklar welaýatyň Niýazow hemem Gorogly etraplaryna geçirildi. Etrabyň häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, medeniýet bölümleriniň bilelikde guramaklarına geçirilen dawarlarda ruh welentlik ýagdaýy hökm sürdi. Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylyny milli bahar bayramyna başlap geçirilýän şäherler ýurdundan Lewap vilayatynyň çar kunjuny gurşap aldy. Lewap vilayaty hemem Türkmenabad şäher häkimlikleriniň vilayet medeniýet müdürlüğiniň hemem zenanlar bölüminiň guramaklaryny äle moşur öwüşgünni bedelen vilayet medeniýet merkezinde Nowruz gelli arkadagy diýara diýilen atlan ýaýwanlanarlany aýdym saz dawaran tutumy bagtyar raýatlamyzyň bu sonjuny eşretli toý bayramda zamanamyzyň bu şykçytyny öwürlüp alyslara ýansaldy. Bu ýerde bahar pasynyň muqaddes däpde surlamyzyň gözeligi hemem täsirlikler bilen ajaýyp sadaşyk emel etiren bayramçylyk sahnasynda welaýatyň medeniýet hemem sunudy işgärleriniň sunutyň dürli uruny değişli dörejilik toparlarynyň gatnaşmaklaryna ýaýwanlanyrlan bayramçylyk konserdi bagtyar raýatlamyzy sunudy elemine seýle çykardy. Oň dowamyna milli bahar bayramyna baglanşykly Seýitnazar Seýdadynaky döwlet saz drama teatrynyň Nowruz bayramy barada taýýarlany edebi sazy çykyşy ustad aýdymçylaryň ýerine ýetirmeklerine bahar pasy
wagtynyň gelmegi bilen al elwan keşfe ýerine garaşdyry. Hemişelik bir tarap diýarmyda gahrman alkadamydan halkymydan çuňur bähbidine ýurlan mukaddes ýürelgilerini milli bahar bayramyna baky berkarar watanymyzyň 30 ýyllyk şany toýuny başlanyna belent keňli aýdymlary eşretli toý bayramly zamanamyz üçin hormatly prezidentimiň adyna aýdylýan hoşallyk uwalar bolup alyplara ýaňsarly. Bu ýerde ustatlyk bilen ýerine ýetirilen milli däplemizden göz başarýan, bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen sadaşýan, temizlige hemme gözellige besenen tanslar, edim gylymlamy bilen baglanyşykly folklor çykyşlary töwerege aýratyn gözellik çaýdy. Soňra milli bahar bayramy münasibetli dabara ajaýyp bahar pasyna kybapdaş bedelen türkmena başarynyň iň gözel künjekleriniň biri Çarbag teýilgähine dowam etdirildi. Bu ýerde welaýatyň ähli etrapdyr şäherleriniň ýene milli dürüjlük toplarynyň mukaddes milli däplemide şöhretlenýän joşgyny çykyşlary gadymy hemme müdimi türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsiniň sungut bolup ýyda çykmasyna öwrüli. Bu ýerde ýaýwanlarlaryny türkmen toýlarynyň aýratynlyklaryny özüne jemleýän dürli mazmunly folklor çykyşlary halkymyzyň dürüjlük dünýäsiniň juda giňdiginiň subutnamasyna öwrüli. Türkmen halkynyň şöhratly geçmişiniň aýrylmaz bölegi bolan Nowruz bayramy bilen baglanşykly milli däplemide rızkyly berekatyň bolçulugyny, türkmen topragynyň sahawatyny şöhretlendirýän sergiler, dinanlamydan çeperelerinden çykan el işleriniň hünärmendiň hem senetkarlygyň taýýarlan owy hujul guralarynyň sergileri. Şonuň bilen birlikde ekrançylyk meýdanlarynyň görnüşleri bayramçylyk dawratyna gatnaşýan bagtyar raýatlarymyzda aýratyn täsirler galardy. Bu ýerde bagşy sadanylan belent keňlerden aýdan şyrny wady aýdymlary, körpen etilen şadyanlyk bilen milli oýunlary oýnamaklary, bagtyar ýaşlaryň kiňiliklerde badalmaklary bu çäreň şowhuny hasam arşa oturdy. Bayramçylyk dawratynyň geçirilýän ýerine welaýatyň usta türgünläriniň gatnaşmaklaryna sportyň dürli görnüşleri, milli sport oýunlary boýunça bäsleşiklen, sport görkezme çykyşlarynyň ýaýwanlanmagy, ýurdumyzda sagdyn durmuş ýürelişiniň barha dawranýanynyň subutnamasyny öwrüli. Diyarımızda rızkyl bereket bolup gelen milli bahar bayramy münasibetli welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerine ýaýwanlandyrylan dawarlarym ýokary ruh bilenligi besenli. Edi diyarımızdan garaşdyrygynyň 30 ýyllyk bayramynyň toýlanýan ýylyna giňden belenilýän milli bahar bayramynyň halkara Nowruz gününiň dawraly çäreleri Mary welaýatynyň etrapdyr şäherlerine de toý şatlyklaryna besenli. Mary welaýat häkimliginiň hemem welaýat medeniýet müdürliginiň bilelikde guramaklaryna Mary etrawynyň çägindäki giň ýaýlada geçirilen bayramçylyk dawrasam eksilmejek şatlyk şowhuny besenli. Bu ýerde dikilen agoýlar töwerege öz goşly bedel berip, türkmen owasynyň keşfini emele getirdi. Halkymyzyň gymmatlyk däp desturlarynyň aýrylmaz bir bölegine urulan milli bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Türkmenistan parahatçylyk we anaşman watan ýylynda geçirilen dawarada welaýatyň etrapdyr şäherlerinden gelen medeniýet we sungat ustatlarynyň ýerine ýetiren bayramçylyk çykyşlary dawaranyň şowhuny artdyrdy. Toy meýdançasyna welaýatyň Kemine adynaky döwlet drama teatrynyň artistleriniň, medeniýet işgärleriniň, halk döredijlik we folklor çykyşlary giň gerimde ýaýwanlandy. Belent joşguny bilen ýerine ýetirilen çykyşlarda halkara Nowruz güni ajaýyp bahar pasymy, ülkemiziň bahardaky täsin tebigaty, bagtyar zamanymyz, erkany watanymyz, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda gülledi we sürmekdäki belent hem rowaj işleri usatlyk bilen wasp edildi. Medeniýet we sunat usatlarynyň milli däp desturlarymyzy we türkmen toýunyň şatlyk şowhuny şöhretlendirýän döwrwap çykyşlary bugünkü dawara gatnaşyjylaryň her biriniň göwün joşgyny galkandyrdy. Dawaranyň dowamyna ýanglanan bagşa sadanylaryň, gopuzçylaryň, tüýdükçiläriň şyryn owazy, gelin gyzlaryň ene mamalarymyzdan dowam edip gelýän keçe gullemek, gamyş dokumak, hemem beýleki el işleriniň ýerine ýetirilişini görkezmek hem dawaranyň ýatda galyjy pursatlarynyň biri boldy. Dawaranyň geçýän ýerine jykyrdan suw çykarylyşy, gelin gyzlaryň nepis el işleriniň, milli şaýseplerimiziň, amaly haşam, muzey gymmatlyklarynyň sergileri gurulup, deri önümlerinden telpektir postun taýýarlayan ustalaryň el hünärleri giňden beýan edildi. Mary welaýat sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyny sportyň ýalygy towsmak, tanap çekmek ýaly görnüşleri boýunça geçirilen ýarşlar, ýaş suratkeşleriň çeken suratlarynyň sergisi hemmeleriň ünsüni özüne çekdi. Milli bahar bayramynyň dawrasyna gatnaşan adamlar birek-birege bayramçylyk bilen mehirli gutlap, halkymyzyň eşreti durmuşy barada uly aladylar edýän hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar.
Hoştap howale bahar pasından gelmegi bilen yurdumyzda giňden belenilýän Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli Mary welaýatynyň Serhedabad etrawyna etrap häkimliginiň, etrap medeniýet bölüminiň we etrawyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikli guramaklarına da dabara geçirilip ona aýdym sady çykyşlara giň gerim berildi. Ýokary ruh welentlige besenen bayramçylyk dawrasyna medeniýet sunugy saatlarynyň, folklor tansoparlarynyň usat bagşy sadanylan ýerine ýetiren çykyşlary gowunlara şatlyk paýlady. Bilen çoşunyň bilen ýerine ýetirilen şol çykyşlarda hormatly prezidentimiziň halkymyza has rowşan geljeklere alyp barýan tutumly işleri, berqarar döwletiň bagtyarlyk döwri, bahar gözellikleri giňden wasp edildi. Gelin gyzlaryň ene mamalarymyzyň müňdürli öwüşgün bilen bezen el işlerini ýerine ýetirişleri dawara aýratyn gözellik berdi. Şeýle dawaralaryň birim welaýatyň Tagtabazar etrawynyň çägindäki owadan ýaýlada giňden ýaýwanlanyp, ol medeniýet we sunat usatlarynyň çykyşlaryna beslendi. Tagtabazar etrap häkimliginiň, etrawyň medeniýet bölüminiň hemem etrawyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikli guramaklaryna geçirilen we bayramçylyk dawrasyna medeniýet we sunat usatlary ýörüýte taýýarlanan ajaýyp çykyşlaryny görkezdiler. Aýdym saz, tans hemem folklor toparlarynyň milli däp desturlarymyzy hemem türkmen toýunyň ajaýyp pulsatlaryny şoklanýan döwrüwat çykyşlary bugünkü dawaranyň şatlyk şowkuny artdyrdy. Milli Bahar Bayramyna bagışlanan bu çärede ýerine ýetirilen çykyşlaryň ählisinde bagtyar zamanymyz, halkymyzyň baý milli mirasy we bahar pasynyň ajaýyplyklary uly joşgun bilen wasp edildi. Baky juwan baharyň ilkinji günleriniň belent ruhuny özüne jemlän dawralarda ýerine ýetirilen aýdymlar, joşguny tanslar, halk dörejilik çykyşlary täsirli hemem täzeçiligi bilen tapawutlandy. Pasyllaryň sultany bahar pasynyň berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň waspy şol çykyşlaryň ählisinde öz beýany tapdy. Hormatly ýaşar, häzir bu gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barda, ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edýärler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa mart aýynyň 22-sinden mart aýynyň 28-ne çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden başında ve ikinci yarımını yurdumuz şähini gün watardan çyl howa akymyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryny we Aşgabat şäherine ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gece gündüz temperaturalarynyň hepden ortasyny ýokarlanmagyna garaşylýar. Has takygy Yurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymyna ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demiraz günwatary orny ötgeden tilik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymal mawsumy hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 2-7 gradusdan 16 gradusgacha maýyl, gündüzleri 26-30 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryny 13-18 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryna ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demiraz günwatary orny ötgeden tilik sekundda 5-10-dan 11-16 metr ýetýän şymal mawsumy hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 4-9 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzleri 12-17 gradusdan 35 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Mar welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden ahyryna ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demiraz günwatary orny ötgeden tilik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal mawsumy hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 4-9 gradusdan 18 gradusgacha maýyl, gündüzleri 12-17 gradusdan 35 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryna ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demiraz günwatary orny ötgeden tilik sekundda 6-17-den 12-17 metr ýetýän şymal mawsumy hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 3-8 gradusdan 19 gradusgacha maýyl, gündüzleri 11-16 gradusdan 30 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Yurdumyzyň Daşoğlu welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ikinji ýarymyna ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demiraz günwatary orny ötgeden tilik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal mawsumy hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 0-5 gradusdan 12 gradusgacha maýyl, gündüzleri 9-14 gradusdan 28 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar.
Paytaxtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly hawa bolup, hepdeniň ahyryna ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Gün ortagyny ordan Demirad kunatara ornut gedýän teliz sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şymal usmuny, hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 5-7 gradusdan 16 gradusga çenli mayıl, gün ýerine 13-15 gradusdan 29 gradusga çenli mayıl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdumyň şamar taýynyň 22-sine magnit hadisasynyň durnukda ýaýda saklanyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz mart aýynyň 22-sinden mart aýynyň 28-sine çenli hepden dowamyny ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda hawanyň düzümini tozan böhlejikleriniň maçarynyň gadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Hawa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem ýaz pasyny hawanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ura geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri esenýär. Ähli düşlerin ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edil ýerleşler.